Salam dostlar, men Migraf. Bilişiniz ýaly soňky 3-4 ýylyň içinde Türkmenistana täze rapperlaryň sany köpeldi we köne rapperlaryň sany azaldy. Men hem bu videoda 2001-2006 ýyllar aralygynda rap'a başlan we aktivni karierini dowam etdirýän köne rapperlaryň sanyny taýýarladym. Beýle sany taýýarlananda akla gelýän ilkinji at elbetde Dizetdir. Ol bilinýän ilkinji türkmen rapper bolup häzir hem ol öz karierini aktivni dowam etýär. Dizetdiň ilkinji aýdymy Ýagmyrlar bolup ol türkmençe ýazylan birinji rapper. Ol wagtlar onuň ady MC Party Boy'dy we ol 2002-nji ýyla çenli Türkmenistanyň ýeketäk rapperdy. Men Dizetdiň biografiýasyny taýýarlamak pikirim şo videoda ol barada köp maglumatlar bererim. Häzirlikçe ol barada gysgaça aýdyp biljek zadym şu. Dizet türkmen rapdaky iň söýdüway rapperlardan biri. Салам Алексу Сопрано Пярда. Родом из Марокко, я Шеян Шутайда. Читаю рэп на русском, шону чинтана мэнбада. Йоны мен ядьян фетер айланьян пиада. Сопрано йоны кей, эмелад окей. Гümün üstünde oynayan hokey. Men bolmadım ulumsy, senin bolmay. Maňa diýerler rap'y taşlay, bolýada. Anton, yani Soprano man. Eýaman rap'a başlanana 18 ýyl bolup barýar. Ilki wada Soprano rap aýtman break taýt etdi. Soňra 2003-nji ýylda rap aýtmaga başlaýar. Onuň birinji ady Dread'di. Anton diňe türkmen diline rap aýtman eýtdi. İnglis rus diline hem rap okuýar. Şoňa görä-de onuň Türkmenistandan başga da Russiýada hem köp dinleýijisi bar. Häzirki wagtda ýaşlar onuň aýdymlaryny halap dinleýärler we dowamly Soprano täze aýdymlaryny öz doktory bilen paýlaşýar. Yatamam kazanman sizden baysadandan köpeldiyen azaltman badary adım badarlap flow gözüm hammam beyninim du gaynap aynap seyretme ayna bala berdi alman düşüp bolmaya kalman dalmasın sende arman pul yasam ana hayda dine bütün yok fayda bala gaytmana yaydan gitmeli vakti aydan takış çağırıp gaydar. Batlarım yazıyaz kaderim demirtiken yala saralgı üstünde sözler yaralı ve yararlı yüzümde olsa indim yaraydı du birinin zayılının gıydı du köşede kalsan iyiydi durmu turka versem etme cevapsız bu matallar dinlen kapanlar dilim tut gayım köşanla du iki dayım Awtyday. Aslında men ol barada aýdyp boljak ähli zady onuň biografiýasyny taýýarlandy aýdypdym. Ol biografiýanyň linkini ýa videoň aşagyndan ýa-da tesbirlerde goýup geçerim. Oň üstüne basıp videony görüp bilersiňiz. Ýöne gysgaça şu Awtyday 2004-nji ýylda türkmen rap'a başlady. Ol onuň öňüm rap aýtýar ýöne olar ingliz dilinede. Artur Henidem rap aýtmaga dowam etýär we ol dowamy täze aýdymlaryny öz müşdoklary bilen paýlaşýar. Dünya belki önke öwrülmez ýöne bize magaş däl döwülmer. Öwülmer ýöne öwülmä bagsydan beýik Allah öňde. Geçeriz dağları tolkunları yüzeyip açarız güllep güleyip yakarız gözlenmedi süzeyip ýöne sen näp daşayan bu iki yüzey yakarız közi etleri sepelep tuzy gelse de ayazlar geçeriz bölüp buzy life gysga ýol Merdan nähili Zagaman okap görmi Tahyeli şonödür rapper filarmonu görmi Bartına salamay formi Aşka vardım nähili yerine durmi Peru güzeyen seni Aysana güzeyen mi beni Ben hiç kimi Duyamam senin hani Aşka vardım men seninki Senin meninki Saýtdäli, Eýamanyň rap'a başlandy 15 ýyl boldy we ol 15 ýyla ençe manuel fetirleri, ençe hit aýdymlar sygdyrdy. Men Saýtdäliň biografiýasyny taýýarlanymda ol barada köp maglumatlar beripdim. O videonyň linkini ýa aşagda ýa-da tesbirlerde goýup geçerim, isleseňiz görüp bilersiňiz. Umuman Saýtdäli 2005-nji ýylda rap'a başlaýar we henidem aktivni karierini dowam etýär. Onuň aýdymlaryny türkmen rap dinleýijileri halap dinleýär. Yaralarını em üçün dinleyici Beni dinleyen nem üçün dinleyici Seni yürekten sevyanım için dinleyici Fikirlemde aylanıp çık dinleyici Yüreğimde saylanıp çık dinleyiciyim du Barlığın meni yıladıyan men pejim bu Vakt geçip du Ova sen şu var dinleyip oturun Bu aydını yürüyce sana yazın Ekli oturlar, ekli setirler Harplar hem sözlemler Dine sen üçün bil Bu yürüyce yüzlenme
Bırak kıynaşlı diyeli güzlenme, bırak tolgundur ya, sana gönül yüzlenme. Sen ben fanımda, sen ben canımda, sen ben yanımda da, sen ben anımda. Sağadım tik-tak, dilimde hip-hop. Bana rap için gerek ya hiçler. Kemişe dayin, sözlerim klik-klak. Kaltamanınız busunmunda uzak. İska Muslim, ýadyňyzda bolsa türkmen rap barda 90 gyzykly maglumat atly videomda iň ýaşly tanılan rapper diýip İska Muslim'i goýupdy. Ol 2006-njy ýylda henüz 15 ýaşynda rap'a başlaýar. Ve ýalňyşmasam ol Türkmenistanda gangster rap'a başladan adamdy. Ol wagtlar onuň ady İska Galtamanny. Sonra İska Muslim'a çalyşdy. İska Muslim bir az wagt türkmen rap'dan uzaklaşypdy. Ýöne soňky wagtlar köp aýdymlaryny muşdoklary bilen paýlaşdy. Men aratin hem onuň dem aýdymyny haladym. Dem, yine izinden dem. Umit ber. 100hiphop.com Durmuşur ya bizi her gün täze punch bilen. Adamlan gözleri aç yine. Bu dünyada kovundan kaçtıňa. Men dünýä çetinden seredip dumbul ýa-da bakışlarım sönince. Sabrım dolince, adım galyp özüm ölünce. Şeýlik bilen ýene bir videoň soňuna geldik. Eger videony halan bolsaňyz like goýmagy, öz pikiriňizi tesirlerde beýan etmegi we inniki videolarymdan habardar bolmak üçin kanalyma agda bolmagy unutmaň. Men Vigraf. Inniki videomda görüşýänçä hoş sag bolun.